Gepleyer Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Kiýewiň Bogomolis adyndaky Milli Medisina Universiteti Türkmenistanly student Mukaddas Nasırlayevany öz janyny kast etmek ýagdaýyna ýetirmekde guman edilýän dekanyň orunbasary Tatyana Timohinany işden çetleşdirdi. 19 fevralda bu ýokary okuw jaýynyň web saýtynda çap bolan maglumatda daşary ýurtly studentler bilen işleşmek boýunça dekanyň orunbasarynyň wezipesinden çekilmek hakynda özüniň arza tapşyranlygy aýdylýar. Bogomolis adyndaky Milli Medisina Universitetiniň ýolbaşçylygy daşary ýurtly studentler bilen işleşmek boýunça dekanyň orunbasaryny Milli Medisina Universitetiniň ýetirim bolan studenti bilen bagly ýagdaýyň derňelýän wagtynda wezipesinden çetleşdirdi. Dekanyň orunbasary Timohinanyň arzasy kanatlandyryldy. Kiýew şäheriniň milli polisiýasynyň baş upravleniýasynyň Salominski upravleniýasynyň Mukaddas Nasırlayevanyň ýetirim bolmagyna degişli ýagdaýlaryň derňewine geçirmegi bilen baglylykda 314-nji nomerli degişli karara gol çekildi diýilip beýanatda edilýär. Munyň öňü tirasynda Kiýewiň prokuraturasy Bogomolis adyndaky Milli Medisina Universitetiniň Türkmenistanly özbek studenti 19 ýaşly Mukaddas Nasırlayevany öz janyny kast etmäge itermek boýunça iş açdy. Detlapky maglumatlara görä Nasırlayew okuyan ýokary okuw jaýynda oňa Ukrainada ýaşamagy yktyýar berýän ruhsatnama üçin zerur dokumenti bermekden ýüz öwrünlerinden soň Kiýewde köprüden özüni derýadyňypdyr. Türkmenleriň Ukrainadaky diasporasynyň ýolbaşçysy aklawçy Rowşanbek Rozmetowyň söýlerine görä, dekanat Mukaddasyň Ukrainada ýaşamagy wagtlaýyn ruhsatnama almak üçin dokumentlerini migrasiýon gullugyna wagtynda tapşyrmandyr. Ukrainanyň habar beriş serişlerinde bu ýagdaýa dekanyň orunbasary Tatyana Timohinanyň jogapkärligi aýdyldy. Mukaddas Nasırlayewa 30 ýanwarda Kiýewde ýetirim bolupdy. Prokuratura gyýdyň 30 ýanwarda Kiýewde Paton köprüsünden derýä böküp öz janyny kast edenligini tasdiklady. Student gyýdyň tanışlary onuň ýokary okuw jaýyna 2017-nji ýylda girenligini we bu okuwa 7-nji klassdan başlap taýýarlyk görüp, diş doktor bolmagy arzu edenligini gurrun berdiler. Olar Mukaddasy akylly, belli maksat uğrunda çalışýan we şäht açyk adam diýip häsiýetlendirdiler. Mukaddas Nasırlayewa ingliz gruppada okap starasta bolupdy. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlep bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlük gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Lewap vilayetinde prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň saparyna görülýän taýýarlyklar güýçlendirilip, bu çäre bilen bagly döwlet idara kärhanalarynda ýürite ýygnaklar geçirildi. Azatlyk Radiosynyň Lewapdaky habarçylarynyň tasdiklamagyna görä, bu ýygnaklar 19 fevralda vilayetyň döwlete degişli idara kärhanalarynyň tasdiqlisine diýenýäli geçirilip, Berdimuhammedowy garşy aljak ýa-da onuň geçjek ýolunda janly koridor bolup durjak adamlara artykmaç gürlemezlik tapşyryldy. Çäre gatnaşyk adamlary prezidenti garşy almak üçin dron ýerine artykmaç agdyny açmazlyk, ýagny artyk gürlemezlik tapşyryldy. Adamlaryň gürleýän zatlarynyň dinlenjektigi we munyň hem adamyň özüne hem de onuň işleýän edarasyna problema döredip biljekdigini duýdurdular. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň eferde atlandyrylmasydygyny soran habarçymyz döwlet işgärleriniň onlarçasyna salgylanyp gürrüň berdi. Şeýle dol türkmen lideriniň ýurdun Günnor vilayetyne etjek saparyndan bir gün öň käbir döwlet idara kärhanalarynda işgärleriň giýji işe çykmaly edilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Prezidentin garşy alınjak etraplaryny edara kärhana işgärleri ýekşembe güni ýagny 25 fevralda giýje sagat 11-de iş ýerine ýygnanmaly. Olar ýerden we öýleni çenli durarlar. Şäherliler bolsa öýlen sagat 2-den giýişlige çenli bolarlar. Diýip habarçymyz türkmen liderine garşy aljak adamlara giýmeli uniformalarynyň ýagny bir reňkdäki ýürite egin eşikleriniň ýeni bir ýedek ýatladylandygyny bellidi. Aýdylmagyna görä şu günler döwlet işgärleri öň prezidenti garşy almak ýa-da beýleki döwlet çärelerine gatnaşan adamlardan ak reňkdäki
ýerdäki penjegi sorap olardan wagtlaýyn almaga synaşýarlar. Penjek tapmadyklary bolsa goşmaça çykdaja dep bazardan täzesini almaň aladasyny diýerler. Bir penjegiň bahasy 700 manatdan 1000 manata çenli ýetýär. Pul hiç kimde diýilen ýaly ýok. Aýlyklary wagtynda bermeýärler. Hususan etraplarda aýlyklary saklaýarlar. Käbir adamlaryň täze penjegi satyn almagy pulu bolman üçin AQŞ tapylmatadan don tiknýärler. Onuň dürli reňkdäki penjegiň üstünden geýmegi planlaşdyrýarlar. Dip habarçymyz bellidi. Ýatladyp geçsek Berdimuhammedowy garşy aljak adamlaryň uniforma ýagny ak reňkdäki ýörite geýimi geýmeldigi barada Adatlyk radiosynyň habarçylary mundan bir hepde çemesi öň habar beripdiler. Şonu olar erkek kişileriň mektepde geýilýän ak reňkdäki sport formasyny dolu görnüşinde, aýalgylaryň bolsa onuň ýokurky bölegini ak reňkde ýubka we ak kepka ýagny papak giýmeli edilendigini aýdypdylar. Türkmen lideriniň 26 fevralda Lewawe etjekdigi aýdylýan saparyna indi bir aýdan gowrak wagt bäri taýýarlyk görülýär. Şeýlede büdjet işgärleri ýogurlara gatnaşdyrylyp, şäheriň köçelerine täze asfalt düşemek işleri hem geçirilýär. Prezidentiň geçmegine garaşylýan köçelerdäki ýaşaýyş jaýlaryň köçe tarapy ak reňke, olaryň üçegi bolsa ýaşyl reňke boýalýar. Adatlyk radiosynyň habarçylary we yerli çeşmeleri Türkmen lideriniň Türkmenawatda täze aeroportyň açylyş dawarasyna gatnaşjakdygyny aýdýarlar. Mundan öň prezidentiň ýurdun Günnor welaýatyna ýanwar aýynyň ahyrynda sapar etjekdigi aýdylypdy. Bu saparyň ýyda testirilmeginiň sebäpleriniň Lewapda açyljak täze aeroportyň guruluşynyň gödöňüne tutulan wagtda tamamlanmazlygy bilen baglanşykly bolmagynyň ähtimaldygyny Adatlygyň habarçylary belläpdiler. Türkmen mediasynda ýurdun regionlarynda prezidentiň uly şowhun we şatlyk bilen garşy alynýandygy görkezilse-de, oňa raýatlaryň mejburi gatnaşdyrylmagy şeýlede bu dawaranyň näçe adamyň iş, okuw we din jalyş wagtyny alýandygy barada hiç dat aýdylmaýar. Adatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Adatlygyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepil etýäris. Gepleýär Adatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Mekteplerdäki tehniki işgärlerden çärelere pul talap edilýär. Türkmenistanyň käbir etraplarynaky mekteplerde bakaryň gelmegi bilen ýaýwanlanjak çäreler üçin diýilip, eýýämden tehniki işgärleriň aýlyklaryndan mejburi ýagdaýda 30-35 manat möçberine pul tutulmaga başlanandygy habar berilýär. Anonim ýagdaýda Adatlyk radiosyny ýüz tutan Lewap welaýatynyň Çärjew etrafyndaky mektepleriň tehniki işgärleriniň aýtmagyna görä, geljek aý etraplardaky bilim edaralaryna başlajak çäreler üçin diýip mejburi ýagdaýda aýlyklaryndan 30-35 manat möçberine pul tutulupdyr. Mekteplerde işgärleriň aýlyklaryndan çäreler üçin diýilip 30-35 manat möçberine pul tutulmagy Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyna gurulajak saparynyň öňü syrasyna gawat geldi. Mektepleriň ýolbaşçylary olara diňe bu aý däl, eýsem mundan meýlak ýygyderli ýagdaýda geçiriljek çäreler üçin aýlyklardan şeýle puly her kimiň bermäge mejburdygyny aýdypdyrlar. Olar aýlygyndan çäreler üçin pul tutulmagyna razy bolmaýan işgärlere müdürleriň "Ay onda sen işi goýda gidiber. Biz seniň ýerine her aý çärelere goşant işgär tapyp alars görnüşinde jogap berýändigini öňe sürýärler. Olaryň gurrun bermegine görä, Lewap welaýatynyň Çärjew etrafyndaky mekteplerde işleýän käbir tehniki işgärler bileleşip etrabyň bilim bölümine arz etmäge barypdyrlar. Bilim bölümindäki bir resmi olara mektebiň ýolbaşçysy näme diýän bolsa şonu ediň. Siz näme döwletiň bu syýasatyna we prezidentiň ýurt barada edýän aladasyna garşy gelýärmi? Hanonno biz bu düzgüne garşy diýip arza ýazyp beriň. Onsoň göreli wakaly soňu nira barýa diýip jogap beren wadyna ýygyny aýdypdyrlar. Ondan soň çäreler üçin pul tutulmagyndan nägile bolup welaýet bölümine çenli arz etmäge baranlar bolupdyr. Ýöne olaryň arzyny hem diňlen bolmandyr. Munyň etrapdaky iň ýörgünli ýerleriniň biri hökümine çagalar we yetkinjekler baradaky mektebi mysal getirse bolar. İşgärleriň aýlyklaryndan çäreler üçin mejburi ýagdaýda her aý 30-35 manat möçberine pul tutmak etrap bilim bölüminiň resmisiniň aýdyşy ýaly dogrudanam döwletiň syýasatyna öwrülimkä. Sesimizi ýokardaky ýolbaşçylary we prezidentimize
eşitdirmek üçin Azatlyk radiosyny ýüz tutdyk. Prezidentimize we ýokardaky ýol başçylara Lewap welaýatynyň çärje we etrawynaky mekteplerde döwlet syýasaty we prezidentiň ýurt barada edýän aladasy diýen şygar bilen çäreleri diýip aýlyklarymyzdan mejburi ýagdaýda 30-35 manat tutulýanlygyny eşitdirmek isleýäris. Mejburi ýagdaýda pul tutmasynlar mekteplerde. Gaýrat edip bize arka çykyp kömek etsinler diýip Lewap welaýatynyň çärje we etrawynaky käbir mektepleriň tehniki işgärleri anonim ýagdaýda Azatlyk radiosyna beren maglumatyny aýdýar. Gepin erdişine görä ýatlasak bilermenler Türkmenistanda döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärlerden çäreler üçin pul talap etmek düzgününiň ogullanmaýar dowam edip gelýändigini we Aşgabatda geçirilen Aziýa oýunlary bilen munyň jemgyýete ymykly ornaşanlygyny öňe sürýärler. Türkmenistanda döwlet işgärlerinden diňe bir çäreler üçin pul talap edilmeýär. Meselem Aşgabat şäherine we Balkan welaýatyna ýazgy nahal oturtmak çäresi üçin döwlet büdjetinden aýlyk alýan işgärlerden 10 manat meşberine pul talap edilýär. Bu talap Türkmenistanda şu ýylyň ýazynda we güýzünde ýene 3 million düýüp nahal oturtmak barada Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň kabul eden kararyndan bir hepde soňa gabat geldi. Sözi jemläp aýtsak, Lewap welaýatynyň degişli resmiýetlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmady. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Azerbaýjanda gaçakçylyk bilen meşgullanýan türkmenleriň saklananlygy aýdylýar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny käbir türkmen raýatlarynyň iş ýa-da başga gazanç çeşmeleriniň gözleginde daşary ýurtlara çykmagy has köp ýykyn edýäni habar berilýär. Has taqiqi Azerbaýjanyň habarlar çap edýän Haqqi Nokat Az neşriniň 16 fevralda Azerbaýjanyň döwlet resmiýetlerine salgylanyp ýaýradan maglumatyny soňky wagtlarda öz ýurtlaryna gelýän türkmenistanlaryň sanynyň gün saýyn köpelýändigi, olaryň käbirleriniň gaçakçylyk bilen meşgullanýanlygy öňe sürilýär. Habarda aýdylmagyna görä Bakuň deňiz mendili goňşy Türkmenistanyň Azerbaýjana gelýänleriň sanynyň gün-günden artýanlygyny ma'lum edipdir. Şeýle-de goloýda Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugy gaçak görnüşde Azerbaýjany gyzyl geçirmekçi bolan türkmen raýatlaryny saklapdyr. Ýagny bagtyarlyk ýolagçy paromy bilen Bakuga gelen türkmen raýatlary Muhammed Şaryf, Bibi Malin Moşiýewa we Oğul Cennet Pelwanowa daglar 993 gramlyk altyny deklarasiýasy Azerbaýjanyň çägine bir kanun görnüşde geçirmekçi bolan şirketde saklanýarlar diýip neşir Bakuň halkara deňiz portunyň gümrük gullugyny salgylanyp habar berýär. Türkmenler öz ýanlary bilen getiren altynlaryny bu ýerde satyp, oňa derek Azerbaýjanyň Türkmenistany haryda edýärler. Azerbaýjanyň döwlet migrasiýa gullugynyň binýadyndaky döwlet geňeşiniň başlygy Azer Allahveranow görüňe gidýän täze tendensiýany tasdiklap, odolklary garanyny Türkmenistanyň Azerbaýjana gelýän mehmanlaryň sanynyň artýanlygyny ma'lum etdi. Sanlyca ýyl mundan ozal Azerbaýjana gelýän türkmenleriň sany minimal derejede galany bolsa soňky ýyllaryň dowamynda bu san bir näçe esde köpeldi. Munyň esasy sebäbi Türkmenistandaky ykdysady krizisdir. Türkmen raýatlary bu ýerde gyzyllaryny satyp, onuň deregine haryt ýa-da daşary ýurt valyutalaryny satyn alýarlar. Gurrunksuz bu proses ýurdumyza gelýän salykatly adamlar bilen bir hatarda dürli awanturistlerin, gaçakçylaryň, bekanun söwdegärleriň we özüni ýeňil alyp barýan zenanlaryň sanyny artdyrar diýip Allahveranowyň sözleri neşriň maglumatyny fitrlenýär. Azatlyk radiosu Azerbaýjana sapar edýän türkmen raýatlarynyň sanynyň artýanlygy baradaky gurrunlar dogrusyny goşmaça maglumat almak üçin Azerbaýjanyň döwlet migrasiýa gullugy bilen habarlaşanyny, ilki başda bu maglumatyň taqiq däldigini aýdan gullugyň jogapkär resmiýeti soňra bu gurrunlar boýunça hiç ýyly kommentari berip bilmejekdigini aýdyp, giňişleýin maglumat üçin öz edaralary bilen elektron hat arkaly habarlaşmagy haýyş etdi. Beýleki bir tarapdan ýurdun syýahatçylyk pudugyny ösdürip, mundan gelýän girdijileriň üstü bilen ykdysadyýetini ösdürmegi gözeňine tutýanlygy aýdylýan Azerbaýjanyň soňky döwürlerde wiza ulgamlaryny sadalaşdyrýanlygy barada habarlar peýda bolýar. Azerbaýjan Respublikasynyň prezidentiniň ýanynaky Jemgyýetçilik gullugy we sosial innovasiýalar döwlet agentliginiň türkmen okuyjylarynyň dikkatyny ýetirmek maksady bilen Azatlyk radiosyna iýeren hatyny agentligiň durmuşa geçirýän asan wiza ulgamy barada maglumat berilip, bu sistemanyň Azerbaýjana syýahat etmek isleýän adamlaryň elektron wiza tutmagyna mümkinçilik döredýänligi we şeýle mümkinçiliklerden Türkmenistanyň raýatlarynyň hem peýdalanyp bilýänligi habar berilýär.
Türkmenistany dowam edýän we raýatlaryň ugur tapjylyk ukyplaryny kämilleşdirýän ykdysady gowuşgunsuzluk, valyuta çäklendirmeleri we şoňa meňdeşdirlik kynçylyklaryň adamlary seýrek duş gelýän çykalgylary gözlemäge iterýän we öňe sürilýär. Şeýle sosial we ykdysady klimatyň fonuny soňky 1-2 ýylyň dowamyny türkmenleriň arasynda ýoň bolan dollar turizmi halkyň tapýan çykalgylaryna mysal bolup durýar. Mundan ozal Azatlyk radiosyny bank kartlaryna Türkmenistanyň manat geçirip Türkiýe ýa-da beýleki daşary ýurtlara baryp bankomatlardan daşary ýurt valyutalaryny çekýän Türkmenistanlyň yüzbe-yüz bolýan kynçylyklary barada dürli maglumatlar çap edilipdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýärin. Türkmenistanyň Daşoz welaýatynyň merkezi şäherindäki we etraplaryndäki ýanyç guýulan stansiýalarda A95 markaly benziniň tapdyrmaýandygyny Azatlyk radiosynyň bu sebitdäki çeşmeleri habar berýärler. A95 markaly benzin ýok, welaýat merkezindäki ýanyç guýulan stansiýalary seýret gelýär. Emma olum bir sagada ýetmän guturýar. Adamlar A95 benzini mätäşlik çekýärler. Sebäbi köp adamyň Toyota kysymly ýa-da daşary ýurtlarda öndürilen beýleki awtomobilleri bar. Dip adynyň efirde atlandyrylmasydygyny soran çeşmämiz gurrun berdi. Şol bir wagtyň özünde ol A92 we 80 markaly benzinleriň satylýandygyny, ýöne bularyň ähli ulaglar üçin niýetlenen däldigini aýdyp, bu markaly ýanyçlar käbir ulaglaryň hereketlendirjisiniň tiz hatardan çykmagyny hem getirip bilýär diýdi. Mundan başga çeşmämiz ýurdun Demiradyk welaýatyndaky ýanyç guýulan stansiýalarda A95 markaly benziniň ýetmezçiliginiň indi bir hepdeçemes wagt bäri dowam edýändigini, ýöne gyçylygyň sebäpleri barada häzirlikçe resmi düşündürüşiň berilmeýändigini hem sözüniň üstüne goşdy. A95 markaly benzinin köplünç satylmazlygynyň sebäplerini boldumsaz etrafyndaky bir ýanyç guýulan stansiýanyň işgärinden soradym. Ol maňa Balkanawatdaky zawodlardan bu marka benzinin goýberilmän duranlygyny aýdyp, bir hepde bäri gelse biz saklap näme diýdi de başga maglumat bermedi. Diýip çeşmämiz belledi. Galybersede Daşowdaky çeşmämiz A95 markaly benziniň ýetmezçiligi sebäpli sebitdäki ýanyç edaralarynyň we ýük daşaýan döwlet kärhanalarynyň käbiriniň hem şu aýyň başyndan bäri öz işini duruzandygyny aýtdy. Azatlyk radiosu Daşoz welaýatynyň merkezi şäherindäki we etraplaryndäki ýanyç guýulan stansiýalarda A95 markaly benziniň ýetmezçiligi we onuň sebäpleri barada Türkmennewet önümleri edarasy bilen habarlaşanda haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Emma bu maglumat Türkmenistanda benziniň bahasynyň 50% gymmatlamagyndan bir näçe hepde soňa gabat geldi. 1 fevraldan başlap ýurtda odol 1 manatdan satylan A95 markaly ýanyjyň 1 litri 1,5 manat, öň 94 teňeden satylan A92 markaly benzin 1,35 manat bahalanmaly edildi. Prezident Gurbanly Berdimuhammedow häkimet başyna gelende awtologly adamlara belli bir möçürde mut benzin içilipdi. Ýöne benzin mutçylygy 2008-nji ýylda şol wagtçenli bir bulgur gazly suwdan hem arzan bolan benziniň 8 esse goly gymmatlamagy bilen utgaşdyryldy. 2014-nji ýylyň aprelinde bolsa mut benzin ýatyryldy we 2015-nji ýylyň başyndan benziniň bahasy 60% çemesi gymmatlady. Şonu A95 markaly ýanyjyň bahasy 1 manat, A92 markaly ýanyjyň bahasy bolsa 94 teňe diýilip kesitlenipdi. Hormatly radio dinleyijileri, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalaýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11965 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atsylywa gepleşiklerimi dowam etdirýäris. Şeýlüň ýanwar aýynyň pensiýa we kömek pullaryny, saga pasobiýalaryny almaga posta bölümlerine, banklaryň pensiýa pullaryny töleýän sahamçylaryna baran ýazyjylara fevral aýynyň başlap pensiýa we kömek pullarynyň saga pasobiýalarynyň plastik kartlara geçirilýändigi aýdylyp, ýaşaýjylar plastik kartlar açmak üçin banklara uğradylypdy. Şol bir wagtda bolsa ýaşy 70-e golaýlan we ondan ýokary ýaşly adamlar pensiýa we kömek pullaryny häzirlikçe posta bölümlerinden ýa banklaryň kömek pullaryny töleýän sahamçylarynyň
odalyk syal alyp biljekdikleri aýdylypdy. Fevral aýy üçin pensiýa we kömek pullaryny alýan pensionerler üçin hiç bir bökdünçlikleriň bolmandygyny, gaýtam köp pensionerleriň pensiýa pullarynyň plastik kartlara geçirilmegi bilen tölegler amal edilen posta bölümlerinde we banklaryň sahamçalarynda odalyk bar bolan nobatlaryň hem aradan aýrylandygyny pensionerler aýdýarlar. Emma pensiýa we kömek pullary plastik kartlara geçirilen pensionerler we maýyplar banklardaky bankomatlarda pul yetmezligi sebäpli öz pullaryny almak üçin bir näçe ýyllyk bankomatlara gatnamaly bolandyklaryny hem aýdýarlar. Öz öýüme ýakyn ýer diýip Babanan köçenin orundaky Türkmenbankyň sahamçalaryndaky bankomatdan pensiýam almak üçin bir näçe ýyllyk bardym. Emma bankomatda pul ýoklugy sebäpli ýydyma gaýtdym. Soňra Türkmenbankyň özündäki bankomatlardan pulumy almaga gitdim. Ol ýerde hem nobatlar kän bolandan soňra durmaga ýaramaly ýydyma gaýtdym. Ikinji ýyllyk baranymda Türkmenbankyň bankomatlarynda nobatlar bir näme adalan ekeni, şeýlelikde 4 ýaşadak pul almagyň ugrunda bankomatlara aýlanmaly boldum diýip Aşgabatly pensioner Uradul daýda aýdýar. Uradul daýdanyň aýtmana görä pensiýa we kömek pullarynyň plastik kartlara geçirilmegi bilen saglyk ähtiýaçlyk pasportlaryna tutumlaryň tutulandygyny tasdikleýän möhür goýmak her etrawyň sosial üçinçilik bölümine geçirilipdir. Saglyk ähtiýaçlyk pasportyma möhür goýdurmak üçin hem sosial üçinçilik bölüminiň edara jaýyna hem gidip geldim. Şeýlelikde bir aýyň pensiýasy almak, saglyk ähtiýaçlyk pasportyma möhür goýdurmak maňa 6 ýa-da gatna boldy diýip ol sözüne goşýar. Sosial üçinçilik bölümlerinde bu giýdirilen täzelik bilen bagly türlü bolan mujarlyklaryň ýüz berýändigini hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Efirde adynyň tutulmadylygyny toran Aşgabatly ýaşaýjynyň aýtmana görä, onuň kömek pulunyň ýarysy plastik karta geçirilipdir. Ol öz pulunyň meçheriniň adalandygyny aýdyp, hawadan etrap sosial üçinçilik bölümine ýüz tutanda, onuň pulunyň ýarysynyň posta bölümine geçirilendigini aýdyp, odalyk syýaly posta bölümine baryp alyp biljekdigi düşündirilipdir. Ýaşaýjy muňajuda geň galandygyny aýdýar. Emma ol 3-4 ýyllyk eýlek we gatnap kösenmeli bolsa-da, ahirinde öz puluny alyp bilendigine begenendigini hem sözüne goşýar. Türkmenistanda her bir giýirilen täzelikleriň ilatyň bähbidine bolman ilat üçin türlü problemalary döredýändigine ýaşaýjylar ünsü çekýärler. Bankomatlaryň işini göwnüje ýola goýup bilmeýän döwletde pensionerleriň we maýyplaryň kömek pullaryny odalyk syýaly posta bölümlerinde ýa banklaryň sahamçalarynda tölemeklik dowam ettirilen bolsa, bu ilat üçin bähbit bolardy diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepler Azatlyk Radiosy. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmardan oglum rady kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Semengan welaýatynyň häkimini prezident Gany işden boşatdy. Ýöne wezipeden çetledilen häkim prezident Ganynyň fermanyna boyun egmedi. Abdulkerim Haddamyň aýdysynça, Jemiyeti Islami adly partiýa bilen Awganystanyň milli birleşik hökümetiniň arasynda bolan alalaşyk esasynda ol Awgan türkmenleriniň wekili hökmünde Semengan welaýatynyň häkimi wezipesine bellenipdir. توافقی که بین جمعیت اسلامی افغانستان و حکومت مرکزی صورت گرفت این جانب به نمایندگی از قوم ترکمن mening wezipeden çetledilmegim adalatsızlykdyr. Prezident Ganynyň meni işden boşatmak baradaky kararyny biz ýazgyrýarys. Türkmen wekilleriniň hem häkim we ýolbaşçy bellenmege haky bar. Türkmen ýaşullary meniň öz wezipemde galmagymy maslahat berdi. Hem Semengan welaýatynyň halky meniň häkimlik wezipesinde bolmagymy isleýär. Şo sebäpden men öz wezipämi terk etmeýärin diýip Semengan welaýatynyň öňki häkimi Abdulkerim Haddam aýtdy. بندرم سبکدوش کردن ولی فیصله را ما محکوم میکنیم ایره غیر عادلانه و خلاف خواسته های مردم شریف ترکمن میدانیم. Emma Abdulkerim Haddamyň ýerine bellenen häkim şu gün Semengan welaýatynda öz wezipesine girişdi. Haddam öz wezipesini terk etmege mejbur boldy. Cemiyeti İslami Partiyası Abdulkerim Haddamy himayet edýändigini elan etdi. Awgan türkmenleri hem wezipeden çetledilen häkim Abdulkerim Haddamy goldap Mazar Şerif şäherinde şu gün ýygnak geçirdi. Türkmenleriň wekilleriniň biri Damylla Abdulhay Hamidiň aýtmagyna görä Mazar Şerif şäherinde geçirilen ýygnaga 5000 goly adam gatnaşypdyr. Mazar Şerifde 5000 adamdan gowrak 4 vilayetden Faryab bolsun, Jowzjan bolsun, Balx bolsun, Kunduz bolsun wekillere gelentiler, jawan yigitler, ulamalar we qaryadarlar. Bu ýygnak Türkmen halkynyň 5-nji kowum Afganistanda bolup ýaşaýarlar.
bir vilayetde Semengan vilayetde Abdülkerim Haddamlı vali edentiler eger etmedik pilla Türkmenlerin yaşayan yerleri hemeleri serhatte yaşayanlar Türkmen halk bolup akına benderine Ayratan benderine Sirhan benderine beklesek Afganistan'ın hükümetine zararı iktisadi olmağını biliyor. Demirgazyk Awganystanyň Balyk welaýatynyň häkimini hem prezident Gany arada işden boşatdy. Balykyň güýçli häkimi Ata Muhammed Nur hem öz wezipesinden çekilmedi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.